Başdan şuny bilip gideýli ki, jelbap diýip nämä diýilýär? Jelbap diýip bir örtgä diýilýär ki, başdan ta topuga gelsin. Hemçinän ki biziň gadym ulamalarymyz öz ulamalar, ýaňky zenanalaryna, şu zamanyň marahym başdaky ynsanlaryna çäşew geýip, çäşew geýdirmekligi barahym zenanlaryna musulman doganlarym dessur beripdir. Hemçinän ki şu hakykat nälekem Muariful Kuranda Mufti Şefi rahmetullahi aleý jildi ýazda Sefeý sed heftad nohunda dereje dowum hijab ba borga ba borga diýip, şuny açyklapdyr ki, borga ýa çadyr bozurgi az ser ta puşide we birun aýat diýipdir. Ýagny zenany her wagty ki daşary çykma bolsa, der mewagy zaruret wagty ki zen bir aý birun rafta mejbur gerek. Bir zaruret bolup zenany daşary çykma bolýar, angah dessur est ki borga ýa çadyr bozurgi az ser ta pa puşide We birun aýat ki azan hiç kysmeti beden zaher ne gerdet. Şeýle bir örtgini özüni örtüp çykmaly ki şondan başyndan ta aýagyna gelinçä şoň hiç bir ýeri nämesin belli bolmasyn diýipdir. Ozam soram aýaty Kuranyň üstünde gürrüň etýär. Ki şu gürrüň nirden çykdy? Şu porum jelbap geýmeklik we jelbabyň-da bar hem üstüne ýüzüň-de bar hem şol örtmeklik muny Allah tebarek we taalanyň Sure-i Ahzab Aýy penja nosyndan şu gürrüňi Mufti Şefi rahmetullahi aleý müfessirleň aýdyşyna görä sabyt etdi. Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýa eýýuhen nebi, eý pygamber, kul li ezwajike aýt öz zenanalaňa we benatike gyzlaňa-da aýt We nisa'il mu'minin, imanly adamlaryň zenanlaryna aýt, nämäni? Ýudnine aleýhinne min jelabibihin, öz jelbaplaryndan bir mygdarlaryny ýüzlerine sallasynlar. Allah tebarek we taalanyň hukmy şu jelbaplar bilen näme bolupdyr? Ýetekleýin özlerine garşyn sallamaly bolupdyrlar. Indi ştada musulman dogan, öňçä şuň üstünde gürrüň edeýlik ki, jelbap näme? Ta ki inşallah taala oň sebebi nuzulyna baramyzda bu gürrüň gawy açyklanar ýalyk. Ozam ýaňky aýatyň matätinde Mufti Şebi rahmetullahi aleý aýtýar ki, jelbap be çadyr buzurgi gofte mişewed ke der an zen az ser ta pa penhan gerded. Jelbap diýip ol bir örtgä diýilýär ki zenana başdan ta aýaga gelinçä şonda näme örtülmeli diýýär. Oňam ştada Ibn Jerir rahmetullahi aleýhden ulamanyň ulakan-ulakan ulamalardan ştada bar ahim. Şoň ne formlygyny, ne form istemal etmekligini we ne form geýinmekligini bar ahim öz senedi bilen sabyt edip aýdypdyr ki istemal jelbabla çinin nagny ki zen es sertagadan deren puşide başat. Başdan ta etegçe örtülsün hatta Suret we bini we mesur gerek. Ýüzde görünmeli, burny görünmeli, fakat ýek çeşman bir aý diden rahbaz başat. Fakat birçe gözüni ýoly görmeklikden şim ejaza şu ma açmaklyga diýipdir. Derinje hedef fakat neşandadan in mowzut. Ýani şu aýatda şuny aýtjak bolýar ki her gah zen bena ber zarureti beraý birun raften hany mejbur gerder. Her wagt ki bir zenana bir zaruret gerekli daşy çykmaly bolýar. Şonda şu Allah tebarek we taala şu Kuranda şuny şu aýat bilen şuny aýtjak bolýar ki lazym est ki in derejesi hicab ra ihtiýar kunet ki der jelbab we geýri ez ser ta pa heme beden u hatta sureteş geýr ez yek çeşm ki baz başat heme mestur gerder. Şuň hemmesi örtülmeli bir örtgi bilen ki kelleden ta topuga gelsin we şo wagt näme birçe gördi görmeklige ejaza bar. Elbetde diýipdirler ki üstüne atyr çalmaly däl. Ondan soňra barahym düwmejik aňrybaý zatlar dakmaly we şoňa meňzeş ýol ýörime bolsa, ýa erkek adamlaryň arasyndan ýörimeli, jatdaň kenarragyndan, hyýabanyň kenarragyndan ýörimeli. Soňra Sefeý Dibisinde şu jeldi ýazýasynda aýtýar, Jelabib jem'i jelbab est, ki be çadyr bulend gufte mişewed, derbare heýetan çadyr, az Hazreti İbn Mesud merwi est, çadyri est ki ruýe çadyry kuçik puşide mişewed. Dykgat edin ştada. Çadyr ýaz ki, ruýy çadyry kuçak. Bir kiçijik çadyr, kiçijik çadyryň üstünden ulakan çadyr diýe. Şoňa jelbap diýip aýdylýar musulman dogan. Pes jelbap diýdigi çargat diýdigi däl. Jelbap diýdigi giň köýnek diýdigi däl. Jelbap diýdigi ýaşmak diýdigi däl. Jelbap diýdigi bir örtgi, keşi kellän depesinden ta topuň gelinçä barahyn şu suratynda şol musulman dogan örtülmeli.